Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 30-njy maý hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşmediň etaty bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň senatory John McCain Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň global howpsuzlygy üçin Islam döwleti adly ekstremist toparyndan has uly howpdugyny aýtdy we Moskwanyň Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawlaryna guman edilýän goşulşmagy sebäpli sanksiýalary girizmäge çağırdy. Men Islam döwleti topary elken zatlary edip bilýär diýip pikir edýärin we men musulmanlaryň dinine degişli nämeleriň bolup geçýänligine ören aladylan ýaryn diýip McCain 29-njy maýda Australiýanyň telewizion korporasiýasyna aýtdy. Şeýle-de McCain imamen onuň etaty we Islam döwleti toparyndan hem has möhüm howpdugyny hatap edýärin diýdi we Putini Ukrainany bölmekde hem Baltiýa basyş etmekde aýplady. McCain senatyň ýaragly güýçler boýunça komitetining başlygy we Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň daşary siýasatyna täsir ýetirýän siýasatçy ol Orsiýetiň Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylda geçirilen saýlawlara täsir ýetireni subut edilmänkä Kremliň saýlawlara täsir ýetirmäge tynanşýanlygyny Fransiýadaky saýlawlaryň muňa mysaldygyny aýtdy. Kırgızstanyň baş prokurory öňkü premier ministri Igor Chudinowyň korrupsiýa bilen baglylykda derňe astyndadygyny 30-njy maýda aýtdy. Ýurdun Milli Howpsuzlyk boýunça komitetiniň ýaýradan beýannamasynda Chudinowyň şeýle-de ykdysadyýet we sowda boýunça öňkü ministr Akylbek Japarowyň we ýene bir näçe adamyň 2009-njy ýylda owa hojalyk proýektleri üçin niýetlenen 2,9 million Amerikan dollary möçberdäki döwlet serişdesini nädogry ulanmakda guman edilýänligi aýdylýar. Chudinov we Japarov häzirki wagtda häkimet başyndaky koalisiýanyň düzümine girýän bir bolatly partiýanyň kanun çykarjylary. Chudinov 2007-nji we 2009-njy ýyllar aralygynda Kyrgyzstanyň hökümetine baş tutanlyk edipdi we 2010-njy ýylda protestleriň netijesinde häkimet başyndan çetleşdirilen prezident Kurmanbek Bakiýewiň gol astynda işläpdi. Kyrgyzstanyň häkimet başyndaky koalisiýasynyň düzümine girýän beýleki partiýalaryň agdalary bolan kanun çykarjylar hem derňewlere tedewar edilýärler. Soňky aýlarda Atamekin partiýasynyň başlygy Ömerbek Tekebaýew we onuň beýleki wekilleri korrupsiýa bilen bagly aýplamalaryň esasynda suwda çekildiler. Oktyabr aýynda Kyrgyzstanda prezidentlik saýlawlary geçiriler. Orsiýetiň häkimetleri 29-njy maýda Moskwada we onuň töwereginde bolan weýrançylykly tupan zararly helak bolanlaryň sanynyň 16 adama ýetenligini aýtdylar. Derňew komitetiniň medeniýet wekili Svetlana Petrenkowyň 30-njy maýda aýtmagyna görä, tupan Moskwanyň özünde 11 adamyň ölümine sebäp bolupdyr. Moskwa regionunyň gubernatory Andrey Vorobyev 5 adamyň şol sanda bir çağanyň paýtagtyň daşynda helak bolanlygyny habar berdi. 29-njy maýda akşam saat 4 töwereginde bolan tupanyň netijesinde agaçlaryň ençemesi goparyldy, elektrik liniýalary ýumuruldy. Tebigy betbagçylyk barada häkimetler tarapyndan ilata ýeterlik derejede duýduruş berilmedi. Moskwa regionunyň saglyk departamentiniň ýol başçysy Aleksey Krupinin 30-njy maýda aýtmagyna görä, tupanyň netijesinde 168 adam medisina kömegini sorapdyr we 108 adam şol sanda 22 çağa yaralanypdyr. Orsiýetiň energiýa ministrligi tupanyň ýetiren ziýany zararly Moskwada 7300 adamyň elektrik energiýasy galanlygyny aýtdy. Moskwanyň meri Sergey Sobyaninň sözlerine görä, güýji her sagatda 110 kilometr ýeten güýçli şemal 3,5 miňden gowrak agazy goparypdyr. Moskwanyň suwdy Kreml bilen bagly oligarx Alisher Usmanowyň opozisiýon siýasatçy hem korrupsiýa garşy aktivist Aleksey Navalnyny töhmet etmekde aýplap eden şikaýaty boýunça dinlenşige başlady. Işin gozulmagyna Navalnynyň premier ministri Dmitri Medvedevň Orsiýetdäki we daşary ýurtlardaky emlägini dolandyrmak üçin insanperwer guramalary ulanmak arkaly giň möçberli korrupsiýa baş goşýanlygyny öňe sürüp ýaýradan videosy sebäp boldy. Çaklamalaryň biri Usmanowyň Moskwanyň ýetegindäki 50 million dollarlyk ýeri Medvedewiň fonduna sowgat hökmünde berenligine esaslanýar. Navalnyň aklawçysy suwdyň işiniň ýatyrylmagyny hem oň arbitraj suwdunda garalmagyny sorady, emma судья bu talaby şeýle-de Sosgosproyekt sosial fondundan Usmanowdan satyn alyndygy hakyndaky dokumenti görkezmegiň talap edilmegi baradaky haýyşy ret etdi. Suwdyň resmi namalaryna görä Usmanow kompensasiýa islemýär. Ol Navalnyň videoda öňe süren
birinci ayıplaması iş olsandı. Usmanowyň para berenligi, jinayetçi bolanlygy, ortatda salgy tölemänligi ýaly ayıplamalar üçin ötünç soramagyny isleýär. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosi. Eferde habarlar günnüligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň ykdysadyýatyň pudoklaryny dolandyryş we düdümleýin özgertmeler geçirmek boýunça teklipler seljermek maksady bilen pudogary topar döredildi. Anyň düdüm tasdiklanan topar ýurdun ykdysady ýagdaýyny analiz berer we ýylyň 6 aýynyň netijeleri boýunça geçiriljek giňişleýin mejlisi hasabat taýýarlar. Ykdysady özgertmeler boýunça täze toparyň döredilmegi hökümetdäki hukuk goraýjy idaralarda korrupsiýa garşy soňky 10 ýylda görülmedik görüşiň yglan edilmeginiň ýa-da gawat geldi. Ýöne türkmen ykdysadyýatynyň ilkinji nowatda çözülmeli meselelerini seljermeli topara girýän ykdysatçylaryň kimlerdigi aýdylmaýar. Şwesiýada bozgunlukda ýaşaýan türkmen ykdysatçysy Hudaýberdi Oradow täze toparyň düdümine kim girenne-de soňky 25 ýylda emele gelen ýagdaýda nähiller ýetgeşiklik döretjegine şübheli garaýar. Ol bu hili komissiýalaryň olalım göz üçin kän nöredilendigini, emma meseleniň ýolbaşçylaryň özüne dugunu bellädi. Komissiya döretmeli o nämetme bir 3 ýyldan 4 ýyl gaýtalanıp durdy şoňar zatlarda. Ýöne şu hemme şu kemçilikler başdan gelýän bolsa da, edýänler şoň özleri bolsa, ol komissiya düzüp, olar düzeltip bolmaýar. Türkmenistany 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri adat bazar prinsiplerini gol ýapylýanlygy, telekeçiligi, hususy pudoga giň ýol açylýanlygy tekrarlanýar. Emma ykdysatçy Oradow bu aýdylýan zatlaryň köplenç gowur söz bolup galýanlygyny ýytyar. Onuň pikirçe türkmen hökümeti hakykatda öňkü prezident döwründe häzirem hususy pudoga bolup saklaýar. Oradow bu boguşlugy hökümetiň odalym häzirem adamlaryň guruplanmagyndan, gowy ýaşamagyndan gorkmagy bilen düşünýär we şu hil düşünjeli hökümet bar wagtynda ykdysadyýat goglanyp bilmezdiýär. Olar var halkyň gowy ýaşanyň özleri gorkýar. O şu sebäpli egerde häzirkiler dursa hiç wagty ykdysadyýat gowy işlebilmeýär. Türkmen hökümetiniň ykdysady reformalary barada aýdýan sözlerini anamsyz garaýan diň ykdysatçy Oradow hem däl. The Diplomat neşriniň awtory Henry James Türkmenistanyň ykdysadyýaty adat däl we döwlet tarapyndan dolandyrylýar diýip ýazýar. Onuň pikirçe döwlet Sowet döwründen bäri hemme zat öz kontroluny saklajak bolup çytyraşýar we bu ýagdaý reforma geçiriljek barada aýdylýan islenlik sözi püçege çykarýar. Hakykatda hökümet bir jygam ýa-da çekilmek we hususy pudoga üçin orun öretmek islemeýär diýip Henry James Türkmenistanyň prezidentiniň maýyň başynda geçirilen söwda ýarmarkasyna gawatlap beren reforma wadalarynyň olalym kän bolanlygyny, emma olardan netije çykmanyny ýatladýar. Mundan Türkmenistan ýurtdaky ykdysady ýagdaý bilen baglykda Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleriniň geňeş maslahatlaryny dinledi. Emma ol geňeşlerden nähil netije çykarlanlygy anyklaşdyrylmady. The Diplomat neşriniň awtory Türkmenistanyň giň ýaran korrupsiýanyň saklanyp galjakdygyny, şu sebäpden ýurtdan köp maýadaryň, şol sanyny Germaniýanyň Deutsche Erdol Ag Energie kompaniýasynyň hem gidenligini aýdýar. Emma muňa garamazdan ykdysatçy Hudaýberdi Oradowyň pikirine görä, eger türkmen hökümet dogrudanam ýagdaý biraz düzeltjek bolsa, iň bolmanyny Gazagystanyň göreli alsa-da bolardy. Ýöne birden bir powedip dogrudanam bizden etjek bolsa da, ana goňşy ýurt bar Gazagystanda, ana özde diktatury diýsen diktatury da bar, ana iň bolmasa şu Gazagystanyň ýaly büyütgeşikleri ýermeli, çoňal bir reformalary geçirmeli. Ekspertler Türkmenistanyň energiýa narhlarynyň global ardanlamasy we türkmen gazynyň Orsiýet, Eýran ýaly aljylaryny ýitirmek bilen garaşsyzlyk ýyllaryna iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna ýüzün galma münasibetli guruljak çäreleriň dawaraly ýagdaýda geçirilmelidigini aýtdy. Käbir mektep we ýokary okuw jaýlarynyň molimleri we önümçilik idaralarynyň işärleri bu görkezmäniň eýýämden özlerine täsir ýetirip başlandygyny, özleriniň agdalýan çärelere tomusky zähmet din jalşynda hem gatnaşmaga borçly edilýändigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerine gurrun berdiler. 25-nji maýda geçirilen ilkinji zaňdan soňra mektep molimläriniň agramly bölegi tomusky zähmet ruhsatyna ugradyldy. Ine ýöne şulara da zähmet ruhsatyna bolsalarym Aziýada 2017-de güýgün alýanlygy münasibetli geçirilen çärelere gatnaşmaga borçly edilip ýörüýte gol çekdiripdirler. Olam şol diňe şu Aziýada 2017-de güýgün alýan güni mektebi bermelerle eýsem 3-4 günden gelip her mektebiň her okuw jaýynyň amal etmeli sport çäresi we ýa bolmasa konsert çäreler we şolary repetisiýa taýýarlyklara gatnaşmaly. Dip aşavatlı sinçi we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Mundan başga mektep we ýokary okuw jaýlarynyň käbir molimleri iýun aýynyň ortalaryna çenli gutorduş egzaminleriniň geçirilýändigine garamazdan taýýarlyk işleri sebäpli käbir okuwçylaryň we studentleriň egzaminleri däli çärelere gatnaşmaga borçly edilendigini bellediler. Berdimuhammedow duşanbe güni eden çykyşynda maşgala enata çağalar hakynda alada baradaky döwlet siýasatynyň ykdysady milli strategiýa bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny, bu strategiýanyň bolsa türkmen halkynyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilendigini aýtdy. Emma käbir enatalar Aziýada 2017 oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň Thomson 3 aý jokrama yssysyna gawat gelýändigini aýdyp, bu çäreleriň döwletiň aýdyşy ýaly halkyň durmuş derejesini ýokarlandyrman, gaýtam tersine pete gaçyrýandygyny gurrun berýärler. Enataların käbiriniň aýdýan urruny aýdasyn bolýar, olar bir Thomson jokrama yssysyny özüm eýýämden ýurtda yssylygyň köregede 40-45 gradusy ýetýän wagtyny beýle çäre näme gerek? Egerde şonu bir hökümetiň özi dawara edesi gelýän bolsa, onu ýurtda sport urunundan çöregi ýerler bar ýa bolmasa sport urunundan ýörüýte ýokary okuw jaýy bar. Ine şularyň gatnaşmagyna geçirýärlerini bolmaýan hem üçin bizim sagalarymyz bir odusyda çärelere gatnaşdyrylmaly edilýär diýip enatalyň tas ähletiniň diýen gaýtalaýan pikiri. Dip Bugaýew enatalara salgylanyp aýtdy. Ol türkmen mediasynda Aziýa oýunlary halkara sport hereketini hassa ösürmäge, dünýä giňişliginde milli sportyň awraýyny artdyrmaga goşar diýilse-de, bu çäräniň sporty ösürmek däldi, döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak üçin amal edilýändigini aýdýar. Egerde doğrudan bir ýurtda sportun şeyle söýgülzädi öwrülmek üçin şertde döredilýän bolsa, onu beýdip adamlary biýsek tutup, sanaw tutup, ýokardan berilen gorkuz mesafasyny çärelere gatnaşdyrmaly edilmez. Ýöne bizde şol meselen bir ýylda bir aý sagdyrlyk aý diýilýär, olam siýasat çäreleriniň de şol geçýär. Ondan ýurtda sportun köpçülikliğinin häsiýeti eýe bolmagyna şert ýok. Hatda şu tanınan sport tesislerinin, sport mekteplerinin gapsy haçanlar ýokardan berilýän gorkuz mesele ýapyk dur. Bundan milletiň bir umuman sagdyrlygynyň kemale gelmegine de gaty atrsatyl täsir edýär-de. Dip Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistan ýurtda soňky 25 ýylyň dowamında geçiriljek iň uly sport çäresine görülýän taýýarlyklary ençeme ýyl öňünden başlapdy. Bu taýýarlyklaryň çäğinde paýtaxt Aşgabatda 157 gektar territoriýany tutýan ýörüýte Olimpiya şäherçesi we dünýäniň iň gymmat halkara aeroportlarynyň biri guruldy. Olaryň guruluşyklary üçin 7 milliard Amerikan dollaryndan gowrak maliýe serişdesi harçlandy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizde Türkmenistanyň habarçymyz Pragada mehmançylykda ýören jurnalist Soltan Asylow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Soltan aýda ine Türkmenistan maýyň soňky ýekşenmesinde haly günni haly aýramçylygyny ýene bir gezek belläp geçdi. Ikinji tarapdan bolsa hökümet halçylar üçin ähli şertleriň dörediljekdigini, türkmen halçylygyny ösdürmek üçin döwlet gollawynyň berilýändigini ýene bir gezek dile getirdi. Emma Türkmenistanyň ilk bolşan habarlarda ýurtda öndürilen hallary, daşarky bazarlary çykarmagyň problemi bolup galýanyny gaýdylýar. Eýsem, bu ýerde problemi näme? Siz halçylar bilen gurulaşyp gördüňizmi? Olar nähil kynçylyk çekýär meseleде? Hawa ýokşançy halçylar bilen hem ýöneköý bir oba ýaşaýjylar bilen hem men şu haly meselesinde köp gurulaşyp görýän halynyň oba ýerlerinde dokalşynyň barha pesegatçandygy aýdylýar. Halkyň öz islegine görä öz öýlerinde de hemişeler hal dokap bazara çykaryp şundan eklenje diýen güzeran aýlayan adamlar bolýardy. Şularyň hal sunugyna bolan höwetiniň barha pesegatçandygy barada men köp gurunlar eşitdiň. Soltan aýdymyň düýp sebäbi näme? Ikinji tarapdan Türkmenistanda işsizlik hem bar ahyry. Ýokşançy Türkmenistanda işsizlik doğrudan hem agdyklyk etse de şu haly sunugynyň zähmetini türkmen denalar gaty agyr zähmet gasaplýar. Ondan soň şular özleriniň ýanky dokan hallaryny daşary ýurtlara çykarmakda, öz başlyk çykarmakda uly kynçylyklara gabat gelýärler sebäbi naşy aksiýa diýip bir zat bar. Daşary ýurtda çykarjak bolaýan ýagdaýynda şol bazaryň ýanky döwletiň içindäki bazarlarda ýurdun içindäki bazarlardaky narhlardan ikisi gymmata düşýär diýilýär. Ha mesal üçin halynyň öz dokalanda düşýän narhyndan ikisi gymmata düşýär diýär. Şol daşary ýurda çykarmak üçin döwlete tölenmeli, aksiýalar tölenende. Şonun halyçy haýır görüp bilen ok diýär. Ýöne bir gelkiden azabyň bolýar, bir nemäňi özüňem öden ok diýip şolara çykarylmaga ruhsat berilmeýänliginden esasy çekýän kynçylyklar şo sebäpli. Ondan soň haly fabriklarynda da gaty bir höwesek işgärler hem ýok. Şu haly fabrikadaky işgärleriň hem barha azalýandygy aýdylýar. Hal dokumaga döwletiň gödäwçiligindäki hal fabriklarda hal dokumaga isleg bildirýärleriň azalýandyklary aýdylýar. Munyň sebäbi hem şu zähmete tölenýän, hakyň şolara berilýän aýlyklaryň pesligi bilen düşündirilýär. Wagtly-wagtynda aýlyklar alyp bilmeýändikleri bilen düşündirilýär. Indi şu aksiýalar ýeňredilse, doğrudan türkmen halçylyk täzeden janlanyp halçylar köpelip, gow hallar dokalyp başlarmy? Elbetde, o dalam dokalýadyna soňky bir 10 ýyllykda şonuň dokalmasy azaldy, hojalyklarda azaldy diýilýär. Men obalar aýlananymda özleriniň şol önümden haýır görjegini, özleriniň zähmet taklarynyň ýerine düşýägini bilse, şoňa isleg bildirýän ýaşlar, gelin-gyzlar gaty köpdi aýdylýar. Şon dokajaklaryň şonun haýır görmek üçin işlejek denalaryň köpdi aýdylýar. Hatda şoňa şey mektep ýaşy okuwçy gyzlaryň hem höwesekdi aýdylýar. Hojalyklardan ýanky 10-12 ýaşly gyzlara çeli şon dokap öwrenme isleg bildirýändig aýdylýar. Ýöne şonuň şu islegiň gaçmagy şolaryň erkinlik berilmeýär. Şolar öz önümlerini haýır görerýärler edip daşary döwletlere çykarma ruhsat berilmeýändigine görýärler. Onu bir emel päsgelçilik bolup durýar. Hawa halkyň düşünjesi şeýle şu emel päsgelçilik bolup durýar diýip düşünýärler. Şu sebäplem halçylygy höwes pesegatçandygy aýdylýar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň jurnalist Soltan Asylow bilen türkmen halçylygynyň öňünde duran päsgelçilikler barada söhbet dinlediňiz. Eýsem, bir ýagdaý barada siz näme pikir edýäňiz? Bize ýazyň, telefon ediň, pikirlerinizi paýlaşyň. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan daşary ýurtlaryň ýokary we orta günärmentlik okuw jaýlarynyň diplomlaryny ikrar etmek boýunça täze tertibini keskitledi diýip ýurdun döwlet mediýasy 28 maýda habar berdi. Resmi maglumaty görä, ýurdun bilim ministrligine prezident Berdimuhammedowyň gol çeken karary bilen keskitlenen tertibe laýyklykda daşary ýurtly okuw jaýlarynyň diplomlaryny ikrar etmek tapşyrylypdyr. Agdalan düzgünüň jikme-jikligi anyklaşdyrylmaýar. Martın ayağında Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna gaýwany bilim alýan ýurt raýatlarynyň diplomlaryny tasdiklamak boýunça işleri aktivleşdirmegi tapşyrypdy. Bu barada video şekilli iş masagatyny ýurdun bilim ministri Pürlü Agamradowa tapşyryk berilenligi Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyny aýdyldy. Ýurdun bilim pudogy döwrüň talabyna görä keskitlenilmeli diýip maglumatda prezident Berdimuhammedowyň sözünden staty getirilýär. Türkmenistanyň daşary ýurtlaryň ýokary we orta hünärmentlik okuw jaýlarynyň diplomlaryny ikrar etdirmek boýunça keskitlenen täze tertibi gaýwany bilim alan türkmenistanlylaryň diplomlarynyň tasdiklanmagynyň hem göz öňünde tutulup tutulmaýanlygy barasynda habar berilmeýär. Türkmenistanyň daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna gaýwany okanlaryň diplomlarynyň kabul edilmegi 14-nji ýylyň başynda ma'lum edilipdi. Ýöne şol ýylyň aprel aýyna Türkmenistan daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynyň ähli diplomlarynyň kabul edilmegini doly ýatyrypdy. Şonun bäri Türkmenistanyň daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynyň gündüzki bölümini okuyanlaryň diplomlarynyň ikrar edilmegi ençemegedek togtadylyp soň ýene dowam etdirildi. Soňky gedek daşary ýurtly diplomlaryň ikrar edilmeginiň düzgüni 2015-nji ýylyň fevral aýynda kesitlenipdi. Şonu prezidentiň karary bilen keskitlenen düzgünnamada daşary ýurt okuw jaýlarynyň diňe gündüzki bölümlerinde okanlaryň diplomlarynyň ikrar ediljekdigi aýdylypdy. Mundan öň Türkmenistanyň öz raýatlarynyň daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna okap alan diplomlaryny ikrar etdirmezlik planlary 2017-nji ýylyň maý aýynda hem eglan edildi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda 2 türkmen migrant atylyp öldürildi. Korkunç cinayetin adresi Çaylar Sokak'taki 33 numaralı binanın en üst katıydı. Türkmenistan uyruklu 2 kişi başlarından vuruldu. İstanbul'da bir barda tanışıp öýüne getiren adamı soň ýüze çykan düşünşmezlik sebäpli Türkmenistanyň raýatlary 27 ýaşyndaky Rüssem Mätiýew bilen 22 ýaşyndaky Murat Bäşimowy gyýjysy Leyla Bäşimowanyň gözüniň öňünde öýünne atyp öldürýär. Ancak bu onların hayatına mal oldu. İstanbul Beyoğlu'nda bu sabah tüyler ürperten bir cinayet yaşandı. Türkiýanyň Show TV telekanalına görkezlen habarda beýan edilişine göre İstanbulda Türkmenistanyň migrantlar Rüssem Mätiýew bilen Murat Bäşimow gyýjysy Leyla Bäşimowa daglar bilen Beýoglu mahallesinde ýerleşýän bir bara barýar. Ondan soň olar barda tanışan bir adam bilen Çaylar köçesiniň 33-nji jaýynyň iň ýokarky gatynda ýerleşýän öz ýaşaýan kwartirasyna gaýdýarlar. Alkoholuň täsirine çakdan
naşa içkili ýagdaýda bolan öýe gelen myhman türkmen oglanlara öýdäki türkmen gyz bilen jynsy gatnaşyk gurmak isleýändigini aýdýar. Ondan soň iki türkmen oglan bilen myhmanyň arasynda uruş başlaýar. Barda tanışyp öýe getiren adamy olary türkmen gyzyň gözüniň öňünde kellesinden atyp öldürýär we derrew ýitirim bolýar. Tüpeň sesinden soň türkmen migrant Bäşimowanyň dady perýadyny eşden goňşulary derrew polis bilen tiz kömege habar berýär. Wakanyň bolan ýerine gelen polis we tiz kömek gullugynyň işgärleri türkmen migrantlar Rüssem Mätiýew bilen Murat Bäşimowyň şol wagda aradan çykandygyny anyklaýarlar. Gözlerinin önünde öldürülen abi için böyle ağladı. Ancak başlarından vurulan Murat Bäşimow ve Rüssem Mätiýew çoktan hayatlarını kaybetmişti. Jenaýaty gözlep agtarış topary uzak günläp jaýda öte görekde deliller ýygnandan soň öldürilen türkmen migrantlaryň jesetleri alınıp kriminal barlyk merkezine gidilýär. Bilermenleriň bellemegine görä, Türk medeniýetinde hälisini türkmen migrantlaryň gatnaşmagyna bolýan bekanun işler bilen bir hatarda janyna kas edilýän türkmenistany raýatlar barasynda hem ýygyderli maglumatlar berilýär. Olaryň käbiri köpçüliklerin habar berişleri istellerine göýberilýän bolsa, käbirem diňe hususy medeniýet organlaryna gün tertibine getirilýär we ýygyany bilen hem bilinmeýän sebäpden media serişdelerinden aýrylýar. Ýanky bolan wakanyň habarym Türkiýanyň Show TV telekanalyna görkezilip, degişli media serişdelerine ýaýradylandan soň birden ýitirim boldy. Bolan waka barasynda Türk telekanalyna berilen habara tomaşa edenlerden İstanbulda ýaşaýan türkmen aktivist Rozabay Azatlyk radiosyna öz garaýşlaryny şeýle beýan edýär. Bizim Türkmenistanyň käbir raýatlary ýeňilekleniş üçin adam söwdasy we jelepçilik bilen meşgullanýar. Yerli raýatlar ýanky wakada ýaly onsoň her gören türkmen maşgalasyny ten söwdasy edýändir öýdýärler. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň alynan maglumata görä, diňe 2016 we 2017 ýyllarda kanuny ýagdaýda hasaba alynan türkmenistanyň migrantlaryň sany 30 000 töwereginde. 2012 ýyldan bäri bolsa diňe 200 000 bolay köne pasportly we wizasyz ýagdaýdaky türkmen migrantlary hasaba alınıpdyr. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.